Galam bilen ustanyň söhbeti. Usta ýaňy ýasap bolan galamyna ýüzlenipdir. Seni uzak ýola iýermezimden owul 5 tane ýagdaý bilmeňi isleýän. Şonda sen iň gowy galam bolarsyň. Birinciden, ýaşylyk edýän adamlaryň eline düşmäge çalış. Şonda sen ören beýik işleri amala aşyryp bilersiň. İkinciden, kä halatda ýitelmeň üçin agyr ynjylara uçurarsyň. Emma has gowy bolmaň üçin bu zerurlukdyr. Üçüncüden, sen öz ýalňyşyňy özüň düzeltip bilmäge ukyplysyň. Dördüncüden, elmydamy iň ähmiýetli bölegiň sen içinde bolar. Beşinciden, ýagdaýyň nähilligine garamazdan sen ýazmagy dowam etmelisin. Ýagdaýlaryň her näçe gatydygyna garamazdan sen öz ýygyňda düşnükli ýazgy galdyrmalysyň. Galam, ustaň özüni ýasanyna aýdan bu sözlerini düşünüpdir. Hemde galam gutusynyň içine girip gitmäge taýýarlanypdyr. Inni sen özüňi şu galamyň ornuna goý. Hemde ýanky 5 ýagdaý ýadyňdan çykarma. Birinjisi, sen bir näçe beýik işler edip bilersiň. Ýöne bir şerti bilen. Hemişe ýagşylara ýolloş bolsaň, ýagşy niýetden ugralsaň, başarynyňy görköz. Şonda gerekli adamlaryň özü seni iýdäp gelerler. İkincisi, wagtal ýonularsyň. Has güýçli, durmuşa taýýarlykly adam bolmagyň üçin yüz berýän kynçylyklar seni ýonurdur. Has kämilleşmegiň hatirasyna sen bu zatlara dözü gelmelisin. Üçüncüsü, öz goýberen ýalňyşlyklaryňy, täwlik hatalaryňy özüň düzeltip ýene-de öňe ilerlemäge ukyplysyň. Dördüncüsü, sen iň mühim bölegiň sen gursoňdadyr. Beşincisi, haýsy ýoldan ýürüýänem bolsaň, ömür ummanynyň durmuş kenaryna aýak ýyzyň galdyrmalysyň. Hemişe ýagşy iş edip, ýagşylyk bilen ýatda galmalysyň. Biziň her birimiz şeýle galam. Olaň her biriniň maksady, ýöremeli ýoly, ötmeli menzili bar. Zeminne özümüze niýetlenen durmuş düşegine ornaşmagymyz, hemde ýüreklerimize goýulan maksatlara ýetmegimiz üçin biziň bu zatlara düşünmegimiz, ýatlamagymyz, ýerine ýetirmegimiz gerek. Piller näme üçin gaçmaýa? Bir näçe ýyl mundan ozal ulu şäherleň birine gezip ýörkäm, şo ýerde sirke baryp görmek meýser etdi. Bu diýseň täsirli gezilenç bolupdy. Şonda ýolbarslan, gaplanlan, jirafalan, pilleň arasyna aýlanyp görmäge mümkinçilik tapdym. Sirkiň ähli haýwanlary täsinni. Pilleň arasyna gezip ýörkäm, birden käsakka durdum. Kellämde ýelpillan bir pikir meni geň aldyrdy. Bu äpet haýwanyň öňdäki bir aýagy sadece bir ýüpe baglanyp durdy. Ne zynjyr bardy, ne de kapasa. Piller ümdüdüne tutsa, ýa-da güýjüne dayansa, eslenlik bagy üzüp biljekdigini bilýädim. Emma bu pil beýtmeýädi. Men pilwandan muň sebäbini soradym. Näme üçin bu haýwan zadylanan ýaly bolup, bytnaman dur? Gaçak goýjak bolanok diýdim. Pilwan, bu piller heni çağaka, biz olary şuň ýaly goşajyk ýüp bilen daňýas. Sebäbi şo ýaşda şol ýüp olary saklamaga ýeterdik bolýar. Ulolanlaryna da olar şo pikirlerine galýarlar. Bu ýüpden boşanyp bolmaz. Bu ýüp bizi goýbermez diýen ananç bilen gezýärler. Hemde boşamaga asla finansmaýarlar diýdi. Bu piller
Maňa aglaba adamzat köpçüligini ýadyma saldy. Durmuşda meňzeşlikler örenken, köpüýmiz edil piller ýaly ýaşaýar. Ýöne aňymyzda berken ýalňyş düşünjelere baglanyp galýar. Hemde hiç tat etmegi başarmaýar. Hiç tadyň höttesinden gelmeýär. Diňe şuňa özi uly şowsuzlyk. Gör näçe adam täze bir zada synanyşyp görmekden gaça durýar. Sebäbi oňa päsgel berýän, kämilleşmekden, özgörmekden saklayan zat biziň ýalňyş düşünjelere uýýanlygymyz. Has ýaramazy adamdan käbiri diňe öz pikir bilenler, eýsem başga biriniň ýalňyş sözi, galp düşünjesi ýararlan, öz amatly awundan hasyl edip boljak beýik arzuwundan mahrum alýar. Piller ýaly bolsak, onda haçanlar bir wagt täsirine berilen ýalňyş sözümüz bizi öňe batly ýüremekden saklar durar. Hemişe aýdylýan bir söz bar. Haýsy zat babatda bir pikire gelseň, şonu amala aşyrmak şonçada mümkindir. Betbagyt pil ýaly bolma. Ýyllaň dowamyny gören ýalňyş düşünje sebäpli durmuşyňy maksatsız ýaşama. Durmuşyň öňündäki jogapkärçiligine dogry düşün hem boýnuň al. Arzulaňy döwýän adamlardan hem ýagdaýlardan ägä bol. Ýaşap biljek, iň aňyr baş derejende ýaşa. Çünki sen has gowsuna münasipsiň. Özüňi barlamak. Kiçijik oglanyň biri bazaryň gaýra garasyndaky awtomat telefonlaryň ýanyna barypdyr. Eni boy ýeterden ir bolanlyk üçin şo ýerdäki sannyjagy telefon trubkasynyň aşagyna süýşüripdir. Sannygyň üstüne minip telefon trubkasyny alypdyr. Hemde san düğmelerini basyp gerekli belgisini aýlapdyr. Telefonlara seredýän adam bu oglanjyň özüni alyp barşyna syny oturupdyr. Olaň näme urleşýänliklerini bilmek isläpdir. Telefon trubkasyny kulagyna ýetiren oglanjyk, "Garrene, men size işe durmak isleýän. Belki de bagyňyzdaky otlary urup bererdim" diýipdir. Emma aňyrdan ýanglanan zenan sesi oglanjygyň bu islegini ret edipdir. "Sawol walam. Bizde bagymyzyň otuny urup berýän bir oglanjyk bar" diýipdir. Ýöne maňa şoňa töleýän hakyňyzyň ýarpysyny töleseňizem razy bolardym diýip oglanjyk per bermän erjellik bilen sözüni dowam edipdir. Aňyrdan gürleýän denan bu gezegem ol oglanjygyň edýän işlerinden, hyzmatyndan hoşallygyny, oň ornuny başga bir bilen çalyşmak hyýallarynyň ýokdugyny ma'lum edipdir. Oglanjygam ýa-da kesmändir. Men howluýuňyzyň daş töweregini, ýan ýodalaryny, öňüňdäki teleriňize marassalaryny, siziň öýüňiz şäherdäki iň owadan baý wagtjaly, owadan howlu bolar diýip, ähli başarnygyny, başaryp biljek zatlaryny aýdyp ýetişipdir. Emma zenan maşgala ýene bir ýoly bu oglanjygyň teklibini ret edipdir. Oglanjyk uludan dem alyp, özünden hoşallyk bilen şadýan ýylgyrypdyr da telefon trubkasyny ýerine goýupdyr. Bu gurrun döşlügi ýakyndan diňläp oturan telefon eýesi oglanjygyň janaýamazlyklygyna, ümmet gaýratyna, zähmetden gaçmaýan islew höwesine seredip, "Han ogul, saňa göwnüm ýetdi. Isteseň men seni öz howlumyzda işlemäge çagyryp bilerim" diýipdir. Oglanjyk: "Teklibiňize sag boluň ýaşly. Men diňe öz hojaýynymyň men edýän işlemden razy ýa-da hoşal däldigini barlamak bilmek üçin şeýtdim. Ýanky zenanyň öýünde işleýän oglan men özüm" diýip jogap beripdir. Käteler biz özümizi barlap, synap, daşyndan synlap durmaly. Bärden gaýdýan ýerimiz ýa-da egrelen ýolumuz bar bolsa düzeltmeli. Özgöleň edýän işimizden hoşallygyna seredip, insabymyzy ýynjaldyryp durmaly. Bu da özüňi tanamagyň hem taklap durmagyň bir ýoly.
el yağlık satyan qyzagaz. Bir gün televizorda bir filme tomoş edip oturdum. Filmde 6 yaşlarını ýaňy dolduran qyzagaz köçede aýlanyp goltugyny götürüp ýören qagaz el ýağlyklaryny satýady. Birden qyzagaz aglap duran bir zenanyň gapdalyna saklandy. Oňa dikkat bilen üns berdi. Zenan maşgala başyny galdyryp, göz ýaşy edilen ýüzü bilen seredenne, qyzagazyň oňa bir el ýağlygy uzadyp duranlygyny gördü. Qyzagazyň ýüzündäki meherli ýylgarşyň çyn ýürekden çykýanlygyny duýmak kyn näli. Qyzagaz çadýan ýylgarş bilen ol zenanyň ýanyndan uzaklaşdy. Hatta zenan maşgala oňa el ýağlygyň bahasyny töläbem ýetişmedi. Bir näçe ädim uzaklaşandan soňra qyzagaz ýyzyna garady da şol meherli ýylgarşy bilen zenan maşgala elini galgadyp ýene-de ýoluny dowam etdi. Bu çağa ýylgarşy zenanyň kalbyna giňlik salypdy. Aglap duran zenan öňkü pikirlerine dolandy. Soňra el telefonuny çykaryp şeýle mazmunly hat ýollady. Meni bagyşla. Sen bu wabatda mamla. Bu SMS habaryň şäheriň restoranlarynyň birine gaýgyly oturan adamsyna barp ýetdi. Hatyň mazmunyny okanyna oň ýüzi ýagtylyp gitdi. Hyzmatçyny çağıryp begenjine 5 teňelik çay hakyna derek 50 teňe töledi. Hyzmatçy beýle arsala garaşmaýady. Ýöneköy çay üçin uly hasap tölenmegini guş bolup uçdy. Hem restorandan çykyp, ýani odan garasyna süýjü halwa satýan garry eneň ýanyna bardy. Ondan 2 teňelik halwa satyn aldy. Hem bahasyna derek 20 teňe töläp, galan 18 teňäni sadaka hökmünde berdi. Garry eneň bu pullary gözü döňüp galdy. Ol muňa ören begenni. Begençden ýaňa ýüregi owsuna atýady. Ol halwa süýjü ýazylan düşegini ýygnap bazara bardy. Hemde satyjydan bir bölek et satyn aldy. Garry ene öýüne dolanyp nahar şor taýýarlamaga başlady. Uly süýünç bilen batym dolanyp gelmeli agtyjagyna garaşýady. Agtyjagy oň üçin dünýädäki iň iri zatdy. Bir näçe wagtdan soň gapy açyldy. Agtyjagy bosogadan ätledi. Oň ýüzüniň begenji, şatlygy öýüň içini nura doldurýany meňdeýädi. Helki el ýağlyk satýan qyzagazdy. Bugünkü nahar şorly bereketli tagamyň hemde wakaň dowamyndaky ähli begençleň şol qyzagazyň başdaky ýekeje ýylgarşyndan ugur alanlygyny ýadyňyzdan çykarmam. Il arasynda dost ogonyň ýüzüne ýylgyryp bakmagam sadakadyr diýilýär. Birje ýylgarş bir näçe adamyň ruhy dünýäsine ýagtylyk çaýyp bilýärkä, onu gysganmagyň hiç ýyly hajaty ýok. Biziň her birimizde şu çağanky ýaly arasynda ýylgarş bar. Ýöne biz şon özgölere bagyş edip bilýäsmi? Gaýgyly adamyň ýüzüne ýürekden çykýan ýylgarş bilen bakyp gördüňizmi? Ýakymly sözleri, süýjü ýylgarşlar bilen utgoşduryp ulanyp gördüňizmi? Şeýdeningizde ykbal size çekýän zähmetiňiziň gaýtargysyny esses edip özüňize dolar. Bari ýogy 5 minut. Akylly üşükli adamlaryň arasynda şeýle bir qada düzgün bar. Bu düzgünüň ady bari ýogy 5 minut. Özüňi terbiýelemekde juda ähmiýetli bolan bu usul esasynda bari ýogy 5 minutyň içinde üren ähmiýetli, wajib, derur zatlary ötde gelip bolýar. Bu düzgün hemme işleri diýmek üçin 5 minutyň ýeterlikdigini aňlatmaýar. Ýöne 5 minut hakdaky şol düşünjeň esasynda özüňi mazal terbiýelep,
İşsandılık hem zehme söyürlük babatda. Doğru düz yola düşmöňe, işleri netijeli tamamlamaňa sebäp bolup biler. Mysal üçin haýsydyr bir mühim işe girişmeli bolsaňyz, sagat dillerini bary ýogy 5 minut öňe süýşüriň. Hemde 5 minut işe girişiň. Bu şol ýagdaýa tiz uýgunlaşmagyňyzy üpçün eder. Egerde kitapxanadan destine çykyp gitmegi ýüregiňe düwen bolsaň, bary ýogy 5 minut tagapyl et. Hem ýene de bir näçe zatlary okap, maglumat goruň üstüni ýetir. Egerde kitap okamaga, täze zatlary öwrenmäge ýaltanýan bolsaň, destine kitaplary eliň al, hemde bary ýogy 5 minut oku. Dowamy öz-özünden biter. Egerde işe höwetsizlik haýsydyr bir haýyrly işiň başyna barmakdan saklaýan bolsa, bary ýogy 5 minut diýdi, gözüňi ýumyp şol işiň bir ujundan gir. Egerde almeterler özüne çekmeýän, emrindirmeýän bolsa, bary ýogy 5 minut wagtyny sarp edip okumaga giriş. Bir başlasaň, eseriň izi seni täsirine kaplar. Belli işleri zor wagtyndan soňra süýşürýän bolsaň, bary ýogy 5 minut wagtyny sarp et, hemde ir gözünden işe giriş. Galany ugurgur gider. Anyk bir wagta çenli bitirmeli borjun bar bolsa, hergedek işe başlaňda bary ýogy 5 minut ir başla, hemde ir diň. Iň bolmanyny wagtynda diňarsyň. Ulug sürüňde tizlige üns berip howlukmaşlyk edýän bolsaň, bary ýogy 5 minut diýip tizligini pesel hemde asuda sürüşe geç. Gaýta şeýdeninde barmaly menziliňe wagtyna aman asuda bararsyň. Egerde hökman görünmeli tanış bilişiň bar bolsa, şowa başga bir zerur iş ýüze çykan bolsa, işlerini sallarlap gör. Egerde soňky çykan iş az ähmiýetli bolsa, hemde göwnüň didar küýteýän bolsa, bary ýogy 5 minut wagtyny ziýarata sarp et. Soňra işine dolan. Egerde ýakyn garyndaşlaryň babatyna haksyzlyk edip, kimdir biriniň göwnüne degen bolsaň, telefonyny eliňe al, hemde bary ýogy 5 minut wagtyny sarp edip, olar bilen gürleş, öýkösüni ýaz. Aslynda siziň bu hereketiňiz 5 minutdan köp wagt almaz. Eger özüňizde semizlik duýup başlan bolsaňyz, nahara wagtyna başlasaňyz, eliňizi nahardan bary ýogy 5 minut irsekiň. Şonu ýagdaýyňyz ýuwaş-ýuwaşdan kadalaşar. Egerde bary ýogy 5 minut düzgün kadasy saňa yaramaýan bolsa, behwit bolsun. Her näme-de bolsa, muny okumak üçin bary ýogy 5 minut sarp etdim diýip, ýene de begenip bilersiňiz. Arz Allah'a. Ağamın yanına böwrümdäki ağır sancıdan zeyrenäýmenmi? Al petimden aldy. Inim, ağam ogly, başyna düşen zat dogrusyny hiç kimseň ýanyna dil ýarmagyn. Adamlar iki tüýslidir. Göwni anjajak dostuň bardyr, begenjek duşmanyň bardyr. Inim, şuň ýaly agryny özünden dep edip bilmeýän özüň ýaly mahlugyň biçäreň ýanyna içini döküp oturma. Arzyny diňe seni bugünlere salana Allah'a aýt. Diňe şol bu derdiň dermanyny bermäge kadirdir. Inim, 40 ýylyň içidir. İki gözümüň biri depäni düzü oňly saýgaranok. Emma men şu ýagdaýymy ne aýalymyň, ne bala çagalamyň, ne garyndaşlamyň ýanyna ýatladym. Men bu halymdan bir Allah habarly. Bir salih wenden aýdan sözleri bar. Puto ýadynda sakla. Zelel zepere usuranlara geň alýan. Olar nenen maňa zeperi etdi. Şefaat edijilengen iň rehimdar sensiň diýen sözleri aýtmagy ýadyndan çykarýarlar. Allah Taala muň ýanyndan oň nalysyna kulak assyk,
hem de onu ziyan delillen halat ettik diye. Gaýygama usuranlara geň alýan. Olar nenen senden başga hiç ile alaq yok. Ey pek perwerdigarim. Men özüme jebir etdim diýmegin duýalar. Allah Taala bu sözün ýanyndan oň nalysyna, dogasyna kulak assyk. Onu gaýygamdan halat etdik. Ine biz möminleri şeýle halat edýäsdiýe. Nämedir bir zatdan gorkýan, çekinýän adamlara geň alýan. Olar nenen bize bir Allah'ın özü yeterlikdir. Ol in anamdar vekiller diýen sözlerini diýmekden gaplyk alýaka. Allah Taala şol sözüň ýysyry. Mundan soňra Allah'ın nagmaty we keremi bilen gowunlary erişdiler. Olar birjigem yamanlyk ýüzüni görmediler diýe. Özüne hile mekirlik edilýän adam nenen niçin işlenme Allah'a tapşyrdım. Allah Taala ehli bennelerini görüp bilip duranlar diýmegi unutýaka. Çünkü şol sözüň ýanyndan Allah Taala onu özgölen yaman hile mekirlerinden gorudy diýip aýdýar ahiri. Allah Taala bol nagmat edilen mahali on ýyzy tükener, kesiler öýdüp gorka çümýän adamlara geň alýan. Olar nenen niçin perwerdigäriň bagyna giren mahalyň bu Allah'ın istenidir. Allah'tan başka hiç kimde güç kudret yoktur diýseňdiň diýen sözlerini unutýarlar ka. Çünkü bu ýyzyndan Allah Taala maňa sen bagyňdanam haýyrlysyny berer diýendir. Sen arzyňy, dilek dogaňy, haýys münajatyny diňe Allah'a aýt. Allah oň jogabyny gijikdirýän näler. Kim köp işleye? Adamlan biri günnöki işinin ağırgınlığından basılıp psikologlyk mana ýüz tutupdyr. Göňüň öterji bir hoşamaý söz aýdyp, derdime gitmeseňiz ýa-da derman maslahat bermeseňiz halis ýadadım diýipdir. Siz kim bolup işleýäňiz? Wezipäňiz, käriňiz näme diýip Lukman soragly nazaryny hassa dikipdir. Men banklaň birinde hasapçy bolup işleýän diýip, ol adam argyn göreşlerini aşağı gittir. Aýalyňyz kim bolup işleýär? diýip Lukman sorapdyr. Aýalym öý hojulukçy. Ol hiç ýerde işlänok diýip hassa uludan dem alypdyr. Lukman: "Ýerden sizi we çağalaňyzy kim ukudan oýarýar? Size çağalaňyza ertirligi kim taýýarlaýar?" diýip soraw bermesini dowam edipdir. Aýalym taýýarlaýar. Sebäbi ol başga ýerde işlänok diýip adamsy müýnürge men hakykaty ýaňzydypdyr. Aýalyňyz sagat näçede oýanýar? Siz sagat näçede ukudan galkýaňyz diýip Lukman soranyny, aýalym ýerden sagat 5-de oýanýar. Men sagat 7-de. Sebäbi ol ýer turup ertirlik taýýarlaýar. Sonra çağalaryny ýydyryp işlerýär, geyindirýär, hem mektebe eltip gelýär. Sebäbi ol başga hiç ýerde işlänok diýip ýa-da o adam jogap beripdir. Çağalary mektebe eltip gaýdandan soň aýalyňyz näme bilen meşgullanýar diýip Lukman sorapdyr. Mektepden gelen soň ol günortanlyk taýýarlap başlaýar. Egineşikleri ýuwýar, öýü sirip süpürýär. Çağalaň okudan gelerine garaşýar. Sebäbi oň başga işi wezipesi ýok. Men bolsa ýerden işime gidip öýlen 5-e çenli şo ýerde bolýan diýipdir. Işlik öýe dolananyňdan soň siz nämeler edýäňiz? Aýalyňyz näme iş edýär diýip Lukman sorapdyr. Ilki agşamlyk edinýän, soňra uzak günkü işiň ýadawlygyndan ýaňa demdiň zalýan. Ondan soňra gaziet jurnallary göz gezdirýän, telewizora tomoş edýän. Aýalym bolsa çağalar bilen bilelikde olaň öý işlerini kömekleşýär. Tapaklaryna ugrukdurýar. Soňra gaqgaşlary ýuwuşdurýar. Öýü otoga rastalaýar. Çağalan yorgun nüşegini ýazyp,
olary uqa batyrýar diýipdir. Lukman bu ürünlerden sonra ol adama bakıp, hiç yerde işläni ok diýäniňiz sizden has köp işleýän ýaly. Daň atandan giz agşama çenli öý hojoluk maşgala aladasy bilen bir başagay bolup, muň üçin haksız heçteksiz işläp ýören adam demdiňje mätäsmi ýa-da irden 9-dan öýlen 5-e çenli bir oturan ýerine bir işe meşgul bolýan, üstesine bu işler üçin zähmet hakyna alyp oturan adam. Kim has köp işleýär? Kim din almaga has münasip? Özüň pikirlenip gör, diýip Lukman maslahat beripdir. Bu adaty bir maşgalanyň gurruny. Ýöne bu tymsal käteler ýadowluga ýan berip, özüňi beýleklerden artyk işleýänlerini öýden pursatlaň, sizden has köp işleýän, ýöne muny ýaňdydyp ýörmeýän adamlaryň bardygyny unutmazlyk üçin gerek. Fail. Fail sergezanlyň miri uly ýoluň garasyna köneje sanlyň üstünde oturup, ötünden geçenden zat hantama bolýan ekeni. Bir gün Fail ýeriniň bu ýerleri ýol düşüpdir. Maňa azawlyk pul berseňiz lan diýip Fail dilmurup dillenipdir. Ol adam Faily we oň oturan ýerini siňitli synlapdyr. Ýanymda berere goýary artyk süýşük zadyma ýok. Ýöne üstünde oturan bu zadyň näme? Diňe şoň mahasama ýyllyk garamatyny ödejek ýalypdyr. Bu bir içi boş köne sanlyk. Kim nämesin muny diýip Fail ýüzüni kese sowupdyr. Her nämede bolsa, nirede hem nämede oturýanlygyny bilseň o diýip ötögçem perbermendir. Ahiri talap edip duran soň Fail ýerinden turupdyr. Hem iki bolup sanlyk açypdyrlar. Görseler sanlygyň içi altyn kümüş hazinadan dolu ekeni. Fail bütün ömrüni dilegçilik edip mätäçlikde ötürüpdyr. Emma özü altyn kumyň üstünde oturanlygyny asla aňşyrmandyr, bilmendir. Biraz säginne bu tymsaly seriňde aýla. Oýlan. Käteler işin şoğlamazlygy zerarly, lapkeşlige özümizi aldyrýan pursatlarymyz bolýar. Istenlik bir kynçylyk bilen ýüzüýüz bolan halatyňyz, näderini bilmän aljaran mahalyňyz, ýanky Fail ýaly şu duran ýeriňizde çöküp galman, daş töwereňizde göz aýlan. Belki el ýeteriňizde altyn hum ýa-da altyn pursatlar üstü basyrlygy ýatanlar. Aýtmaklaryna görä, egerde geljek biziň şu günkü pikirlerimize, işlemimize görä ýüze çykýan bolsa, onda biziň şu günkü ýagdaýymyz dünkü işlemimiziň, pikirdir niýetlerimiziň netijesi bolup durýar. Aqbal hiç wagt hiç kime qıya bakmaya. Çünkü aqbal beýle pes hereketleri ederden beýikdir. Islegilen gowşokdygy, ihlasdan ýeterlik dälligi biziň maksada ýetmekden ýükdüýän zatlaryň biri. Hemme şowsuzlygy ýazgydyň üstüne atmaklyk bolsa, öz ejizini aklajak bolmakdan başga zat däldir. Durmuşyňy has gowlugy tarap özgört. Ölü deňiz. Çağalan biri geografiya kartasyny gözden geçirip oturýar, ölü deňiz diýen bir deňiziň üstünden marpdyr. Deňiziň adyny geň gören çağajyk muň sebäbini kakasyndan sorapdyr. Oňa kim kassetdik diýipdir. Kakasy ýylgyrypdyr. Oglum, ol deňiz ýagyn ýagmyrlaň hem derýa çaýlan guýýan pes ýerine pesligine ýerleşýär. Oň suwy hiç tarapa akan ok, hiç ýana sızan ok, toprağa da singen ok. Netijede ol deňiziň duzy mineraly köpelipdir. Hem de içindäki ähli janly janlarlar helak bolupdyr. Hatta o suwda balyklar ýaşap bilen ok. Insanyň içmegi beýlede dursun. Ine diňe özüni bilmeklik ol deňizi helak edipdir. Sebäbi o deňiz
diňe alýa. Deregine hiç tat beren ok diýip kakasy bu ýagdaýy düşündiripdir. Deregine hiç tat bermezden diňe alyp oturmagy hatda tebigatam oňlamaýan ekeni. Adamzat durmuşy babatda bu hasam ýörgünlik. Käbir ýürekler edil ölü deňiz ýaly beýlekilere mehr muhabbetten, duýgudaşlykdan hiç tat içilmeýe, paýlaşmaýa. Okulan zatlary, öwrenilen alam bilimleri, ýardam enaýaty, haýyr sahabaty, duýgu täsirleri paýlaşmak bu dirilikdir, ýaşaýyşdyr. Aralyk. Danalan biri şägirtlerini ýanyna alyp Gant derýasynyň kenaryna gezilinje çykypdyr. Derýaň iki kenarynda da bir näçe adam bolup, olar birek-birege gaharlanyşyp, ala gowy boluşyp, batly gygyrşýan ekenler. Dana bu adamlaryň boluşyna ýylgyrypdyrdy şägirtlerinden. Näme üçin adamlar gaharlanan wagty seslerine bat berýärler diýip sorapdyr. Şägirtleri biraz diňsirgenip oýlanyp durlardy. Haçanna biz öz asudalygymyzy, rahatlygymyzy ýitirenimizde seslenmez batly çykýan bolmaly diýipdirler. Dana olary ýene bir sowal bilen ýüzlenipdir. Ýöne ýüzlenýän adamyň hut ýanynda durka batly ses bilen gygyrmagyň näme zerurlygy bar? Tözüňi arkaýyn asuda aýtsaňam ol eşitjek ahyr diýipdir. Şägirtden her biri özüçe pikirlenip, dürlüçe netije çykarypdyrlar. Ýöne jogaplan hiç birem Danany kanagatlandyrmandyr. Ahir Danaň özü bu ýagdaýy düşündiripdir. Adamlar birek-birege gaharlanýan wagtlary, olaň ýürekleri bir-birinden ören uzaklaşýar. Sesini şol aralyga ýetirmek üçin, uzak aralykdan habarlaşmak üçin sesini batlandyrmaly bolýar. Olaň ikizem seslerine bat berýär. Egerde iki adam bir-birini halan wagty näme bolýanyny, elbetde olar bir-biriniň ýüzüne bakyp gygyrıp duran oklar. Asuda arkaýyn gürleşýärler. Sebebi olaň ýürekleri birek-birege juda ýakyn. Olaň ýürekleri şeýle bir ýakyn aralykda. Belki o ýürekleň arasynda aralygam ýokdur diýipdir. Soňra sözüni dowam edipdir. İki adam birek-birege ýürekden halayan bolsa, olar pysardabrak gürleşdilerem düşünşerler. Sebebi olaň ýürekleri has ýakyn. Ahyrynda hatda olaň özara gürleşmegine de zerurlyk galmaz. Olar birek-biregiň ýüzlerini serederler de aýtmak, ýaňytmak isleýän zatlaryny magat düşüner oturarlar. Ine şu de insanyň birek-birege iň ýakyn, iň goloý durýan aralygydyr. Bular bir-birini söýýän adamlardyr diýip düşündiripdir. Dana adam şägirtlerine ýüzlenipdir. Hutşoň üçinem egerde bir meseleň üstünde pikirleňiz çatak düşýän wagtlaryna, bir zat dogrusyna jedelleşýän, pikir alýan wagtyňyzda ýürekleňiziň birek-birekden uzaklaşmagyna ýol bermäň. Ýürekleri birek-birekden uzaklaşjak sözleri dile almajak boluň. Ýoksam ýürekleň arasyna şeýle bir üzüňelik, uzaklyk düşer bolýan, hatda soňa waka gygyrabam birek-birege sesiňizi eşitdirip bilmersiňiz. Ol aralygy ýyzyna dolamak hakda gurrun bolmaz diýipdir. Üns. Ýaş ýetlen biri bir akyllaryň huzuruna barypdyr. Men bir ýaş ýetkinjek, arzulam örenken, ýöne nebisime basalyk berip bilemok. Özüni çekici hay-hüwätlere nädip meýledenimi duýmanyň alýan. Maksadymy hasyl etmek üçin nämeler etsem käm diýip, ýigit arzyny mälim etipdir. Garpir oňa ermegine çenli püröpür bolan bir käse süýt beripdir. Hemde şol käsäni dökmän saçman plan ýere eltmegini tapşyrypdyr. O ýere ýetjek bolsaňam, jemmennesi hümür bazarlaň, feýil baglaň içindenem geçip gitmeli eken.
Sonra pir yine bir şagirdini yanına çağırıptır. Hem de yankı yigide göz kulak bolup gitmegi. Egerde sehel ünsünü soğup tüydü dökmökçü bolaysa dagyn ähli adamlaryň öňünde ýagarnysyna çyýlyk bilen çalmagy tapşyrypdyr. Yigit süýtlü käsen gaýmagyny bozman tapşyrylan ýere eltipdir. Pir ondan yeri daş töwereginde ünsüňi özüne çekýän hay höwesleňi odukdurýan näçe adamy gördüň diýip sorapdyr. Ustadym, men daş töweregimde hiç bir adamy, hiç bir zady görmedim. Bar ünsümi elimdäki käse jemledim. Tüýdi döküp adamlaň gözüniň öňünde urulup durmak islemedim diýipdir. Pir oňa hemişe de şeýledir. Ähli ünsüňi esasy maksadyna jemleseň, gaýry oňuny oşak zatlar sen ünsüňi bölüp durmaz. Ünsüňi jemlemegi başar diýipdir. Sudan öwrenin. Ýagynly günlüň birine Halipa Ustad öz şagirdlerini açyk meýdana çykaryp, daş töwerekdäki tebii hadisadan sapak almagy tapşyrypdyr. Sonra olary dağdan syrgyp gaýdýan çeşmeň, sonra çasy akyp ýatan derýan, ondan sonra da käteler müwjeýän, käteler bolsa innigan tolkun atýan deňziň kenaryna alyp gelipdir. Öwdalara öwrenere zatken. Ýöne biziň bugünkü sapagymyzam suw bilen maglanşykly. Mazal sinlanda netije çykaryn. Kimden nämeler öwrenip bolýar diýipdir. Şagirdleň hersi öz bolşly pikir aýdypdyrlar. Käsi ustadyň göwnünden turupdyr. Käbi ýerini ýüzde görüpdir. Sonra şagirdlerine ýüzlenip şeýle diýipdir. Suwdan köp zat öwrenip bolýar. Öwrenen zatlarymyz bilenem biz özümizi kämilleşdirip bilýäs. Suw ýaly deň garaň. Asmandan inýän ýagmyrlara seredin. Ol hemmeleň üstünden deň ýagýandyr. Plany gowy diňe şoň üstüne ýagjak. Plany yaramaz. Asla goloýuna barjak däl diýen nälerler. Sizem edil şol ýagyn ýagmyrlar gibi adamlara deň garamalsyňyz. Suw ýaly ýumşak boluň. Ýumşak häsiýetli bolmagy suwdan öwrenin. Ol dürli görnüşli, alelwan renkli, agyr hemde ýumşak zatlaň daşlaň üstüne düşenni şolara görä öz şekilini ütgödýändir. Ýöne öz durkuny, asyl düzümini ütgödýän näler. Adamlaň her birine mülakatly gatnaşykda boluň. Ýöne ähli ýagdaýlarda da özüňiziň asylly häsiýetinizi ütgötmän saklaň. Suw ýaly arassa boluň. Arassa bolmagy suwdan öwrenin. Eýsem-de deňizden suwunyň arasdadygyny, päkdigini göreňizokmy? Oňa bir daş ýa-da kese goklaýanda da suwuň ýüzi bir pursat bulanır. Ýöne destine öňkü gaddyny, arassalygyna hem päkligine dolanyp barar. Kimdir biri size ýürek gowsunurjak, hakly we nahak sözi aýdanna da bir wada maňzyňyza batmasa da destine tämiz niýetleňizden ugralyp, ol kişi barada yaman pikir saklamaň. Kimdir biri bolmayan ýeriňizi ýaňytsa da dogry düşüniň. Destine bu yaramaz häsiýetden tämizleniň. Suw ýaly ýuwup duruň. Diňe özüňiz zäl, özgöleňem enlik häsiýetlerini, aýbyny, noksanlyklaryny ýaýyp görmäň, ýuwup gezin. Ýaşy häsiýetleriniz bilen nutga bolup, olaňam has gözel häsiýetlere eýe bolmagyny gazanyň. Suw ýaly paýhasly boluň. Görmeýänmi? Howa gyzy bugurasa, ol buğu öwrülüp, asman sary beýge gadar. Howa sowa ýa-da salkynlap buguradygy, gatbar bulutlara garylyp, asman ýagmyryny öwrülüp, bereket bolup ýere iner. Hemişe ýaşy gylyk häsiýetlere bürünüp, il derdine yaramaga çalyşyň. Suw ýaly çydamly, tutanýerli boluň. Çydamly, tutanýerli bolmagy suwdan öwrenin. Suw tolkunlarynyň
dağ gayalarına üzünüksiz urulayanlığına nazar ayla. Her günni, her hepdede, her yılla urulup duranlığına üns ver. Şeyde ol sessiz ünsüz, dımma dağılan döşünne de öz izini koyyanlar. Öňüňizde bir maksat koysaňyz, şu ýaly tutan ýerli bolun. Maksatlaryňyzy hasyl edin. Üstünlüğün üstünne öz izinizi koyun. Şu ýaly ugur tapyjy bolun. Ugur tapyjylygy suwdan öwrenin. Öňünden böwet çyksa, may tapsa, suwlaň sowulup geçýänligini, atjak ýerini özü tapýanlygyny, hem de şundan masal alyp, her bir ýagdaýda çykalga tapyp boljakdygyny puta belläň. Şu ýaly pespäl bolun. Görmeýänmi? Ol alasmana kalkan bulutlardan seçelenip gelişini, zeminin çuňluklaryna siňip gidýär. Ýöne özlüğini golüni ýitirmeýär. Beýge galannada, zemine iýnennede suw bolup, ýagşylyk bolup, merhemet bolup iýnýär. Beýge galsaňyzam, pete düşdeňizem, hemişe ýagşy niýetden uguralyň. Suw ýaly söýgüli, näzik bolun. Her gün seher ýaşyl may salaň, yapraklaň hem daragatlaň ýüzüni öpüp, seheriň sergin şemalyna syrygyp gaýdan çyglary ýadyňyza salyň. Olar tebigaty da ajaýyplyk, hem terlik, hem peýda berip dur. Şolar ýaly kalby näziklik, göwüni ýumşaklyk bilen adamlaň ýüreginden özüňizi ornuňyzdy. Hem de olaň derdine ýarajak bolun. Suň mar ýerine ýaşaýyş bardyr. Her baran ýeriňizde gabat gelen adamlaryňyza ýaşaýyş nuruny paýlap, olary durmuşa höweslendirin diýipdir. Bu misallar şägirtler üçin uly sapak bolupdyr. Tiken we mehr. Kirpilen durmuşyny gödüňüne getirip görüň. Innam zany tiken bilen örtülen. Bir-birlerine golaýlaşdyklary ýetije uşlaň sanjysy böwrüni awdýar. Bu tikenler diňe düşmanlaryny däl, eýsem öz ýakynlaryna ýyzyna iterýär. Ýöne gasyň aňdakly günlerini sowuk howadan goranmak, ýylanmak üçin olar tikenleň anjysyna sabr edip, bir-birine gasmyldyraşýarlar. Şuň ýylandan soňra uzaklaşýarlar hem ýene de kenlerini sowuk dağlap başlanna ýyly gujoklara mätäç bolup, öňkü ýerlerine gelýärler. Olar tutuş giýjäni şeýdip geçirýärler. Eger hemişe ýakyn boljak bolsalar, köp sanly ýara agyrlara çydamaly bolýar. Hemişelik üzüňelik bolsa, durmuşyň sowudýar. Adamzat durmuşynda da edil şuň ýaly käteler birek-biregin galyk häsiýetini çekip çydamzok. Edil innam zanymyz tiken bilen örtülen ýaly. Kimiň ýanyna barsak, ýa awunyp hem awunyp gaýdýar. Ýöne ýüregi ýakynlyk, ruhy ýyllyk hemmämize zerur. Bir aýby ýok, hiç kim ýok. Köneler aýdypdyr ahyry. Aýpsyz dost gözleýän adam dostsuz galar. Bir kemsiz ýan ýoldaş gözleýän adam müjerret öter, bagtsyz galar. Aýyn ogtany bolmadyk ýoldaş isleýänmi? Haýsy bir adamyň iň bolmanyna bir aýby ýok. Egerde sen ýalňyşlyklara, sehel säwlüklere çydamaýan bolsaň, onuq büdüremeleri uly sesiň bilen ýazgarýan bolsaň, ýekeje ýalňyşlygam gözden sypdyrman belläp alýan, hemde tagnaly sözler bilen ýüzüne basýan bolsaň, onda sen köpçülik içinde ýeke ýalňyz galarsyň. Öýüňde özüňi kesek ýaly duýarsyň. Onsoň ýola çyksaňam ýoldaş tapylmaz. Ýylylykdyr mehr isleýän bolsaň, biz beýleklen wawol tikenlerine düz gelmäge inne etmeliriz. Mahal dälle, hemişe özgöleň sanjyly häsiýetlerine de düz gelmegi başarsak, durmuşyň zowkuny, madasyny, bagtyň mehrini hem tagamyny
aydın duyup bilersin. Akıllı yan yollar. Ayalı bilen ertirlik edinen adamsı işe gitmeye tayarlanıp başladı. Asarını almak için içerki otogdaki iş stolunun yanına vardı. Birdenke stolun üstünü hem de televizorun yüzünü çala örten çaң tozana göz düştü. Ol asarını önkü yerine koydu da usulluk bilen otogdan çıktı. Hem de parahat ehengde ayağına yüzlendi. Keyvani, iş stolumun üstündeki asarlanma alıp koyuver, dedi. Ayalı otoga girip, stolun üstündeki asarları almakçı olanını, çaңdan ortasına barmak bilen yazılan, "Men eridim" diyen yazıga göz düştü. Ayalı bu yazgıyını okudu, hem de asar alıp, otogdan çıkmakçı olanını, televizorun yüzündeki ömrümün hemrasına söýgü bilen diyen yazgıyna gördü. Ayalı adamsına asar goşurdu. Hem de müýün atışykly ýylgyrys bilen ýoldaşynyň ýüzüne garady. Bu ýylgyrysda öýüň arasaçylyk üçin mundan meýlek has çynlakay alady eder diyen manyny okumak müşgülläldi. Adamsy ýazgysyna magat düşünenligine göz ýetirdi. Hem de ýylgyrys bilen jogap berdi. Ol, yani ýoldaşynyň bärden gaýdýan käbir hereketlerini azgyrlyjak, gyýgyrjak, haýbat atjak ýa-da ýazgaryp köteklejek bolmady. Her bir zada mylakatly, göwüne degmezlik bilen çemeleşdi. Garaşylýan netijene mally. Ähli ýagdaýda da mylakatly, hoşgulaw bolmagy unutmallylar. Arzularyňyzy aýap saklaň. Mugallim okuwçylaryndan geljekki esem goýsamlary, arzu maksatlary dogrusyna düzme ýazmagy talap etdi. Okuwçylaryň birinden öňgesi düzmelerini destine tamamlap mugallima tapşyrdy. Emma bir okuwçy şol ýazyp gidip otyrdy. Ol kagazyň bir ýüzüni doldurup, beýleki ýüzüne süýjü we beýik arzulary bilen bedemäge başlady. On arzularynyň arasyna haşam köş, naýwaşy ulug, iň owadan hem işeňir ýan ýollar, hem de beýleki has gowzatlar bardy. Mugallim düzmeleri gözden geçirip, olara baha goýdy da kagazdary ýyzyna berdi. Ýöne arzuçyl oglany pes baha goýdy. Sen öz ýagdaýyňa seret. Günemaňy zordan aýdaýan. Beýle zatlara ýetmek sana miýesser etmez. Ýetip biljek zatlaryňy arzu et. Asmany arzulaňda da aýaňy ýerden üzmeliler. Bolmajak zatlary arzu etme. Gowa halasyň gelýän bolsa, arzulaňy täzeden ýaz. Uly baha goýaýyn diýip mugallim netijesini delillendirdi. Okuwçy uly anam hem gaýratlylyk bilen minnetdar ýoldaş mugallim. Berjek bahaňyz özüňizde galsyn. Men öz arzularym bilen galaýyn diýdi. Durmuş uzak araşdyrmady. Ýanky arzuly oglan gözüňe getirýän, çyndan isteýän zatlarynyň hemmesini gazandy. Maksatlaryny hasyl etdi. Hatda arzundan hem has artyk gazandy. Hem has ajaýyp günlere ýetdi. Özleri bilmezden asıllı maksatlaryňyza ayak diýreýän ýa-da ýagşy arzularyň ganatyny gyrýan adamlar durmuşda käte gabat gelýär. Olan käbiri raýymyzdan aýtarmak üçin şeýle bir ihlas edýärler. Ýüzlerli oý pikir soňşurup badyňdalýarlar. Ünsüňizi başga tarapa soýýarlar. Şeýle adamlara her ýerde, hatda öz golaýynda da gabat gelip bolýar. Mahlasy seni arzularyňdan däňdirmek isleýän, epesli hokgoýa hekaýet toslap, asylly işiňden alyp galýan, beýik arzular bolmajaklygy bilen dowlat almak isleýän adamlardan eserden bol. Arzularyňy hiç kime ogurlatma.
pystıl. Bir sagajyň gijijek pystyly bar eken. Oň bilen oýnapdyr. Otçaga beripdir, iýimläpdir. Dostuna şeýle bir öwrenişipdir. Kış günleriniň birinde oglanjak pystyl dosty bilen oýnasy gelipdir. Ýöne pystyl çanagyna gysmyldyrak, asla oýun bilen höwesi bolmandyr. Oglanjak eli bilen pystylyň çanagyna qakyp görüpdir. Netije bolmandyr. Soňra çöpçaga alyp gorjalap görüpdir. Hayır degmendir. Ahiri taýak alyp çanagyna urupdyr. Ýygyrypdyr. Haýwa tatypdyr. Emma pystylyň şol bir duruş ekeni. Gaýta pystylyň kezirligi artýan ýaly barha çanagynyň içine ýygyrylypdyr. Olaň üstüne oglanjyň kakasy gelipdir. Gahar gadaba menen oglanyň başyny sypalap, ondan näme gaharlanýandygyny sorapdyr. Oglanjyk ähli zady bolşy ýaly gurrun beripdir. Kakasy ýylgyrypdyr. Hem pystyly öz gününe goýmagy ünnäp, gel gowsy ikimiz söhbet edelim. Olar peji ýakypdyrlar. Ýyly howra çoýunyp, özara gurrun etip başlapdyrlar. Pystylam ýylynmak üçin ýuwaş-ýuwaşdan bulan goloýuna gelipdir. Kakasy ogluny ýylgyryp: "Oglum, hemmelerem edilişip pystyl ýalylar. Öz meýline laýyk gopmaklary isleseň, olara malakatly bol, mehirli bol, ýyly gara. Gepiň öwürçek bolup, taýak bilen depelerine qakyp durma" diýip maslahat beripdir. İş başarjan adamlaryň üstünliginiň esas syry şundan ibarat. Olar ilki adamlar özleriniň ýyly sözi, ýumşak häsiýeti bilen özlerini çekýärler. Soňra özara behwitli gurlarda bilişleşip, has uly maksatlaryna ýetýärler. Kim bilen iş salşýan bolsaň, işleşýän bolsaň, olaň pikirlerini düşünmäge çalış. Mehr bilen gara. Ýumşak häsiýetli bol. İngilislerde şeýle bir nakıl bar. Atı zor bilen arıň ýakasyny eltip bilersiň. Ýöne oňy zor bilen suçyryp bilmersiň. Adamlar hem hut şeýle. Haýwa temle bilen bakaňdan gögnödüp, ruhlandyryp işletseň, netijesem, girdesem has tapawutly bolar. Çünki her bir zat tem, hemme zat ýyly mehre maýyllar. Arasynda demiňi dürse. Günlüň birine uzak ýaşan danalan birinden sagdymdygyň hem uzak ýaşamagyň syryny sorapdyrlar. Nähä ýaşyňyzda, näde huşuňyzda ýaşlyklygyň täsiri bildirýär. Muň syry näme diýipdirler. Ol, size aýsamam inanmazyňyz mümkin. Aslynda bu kitap dörüp öwrenmeli panahan pikirlerden däl. Adaty durmuş ýörelgesi. Men her bir zady islan wagtymda ýerine ýetirmäge çalyşýan. Islan wagtym iýýän, islan wagtym içýän, islan wagtym ýatyp ukymalýan, islan wagtym işleýän nipdir. Bu jogap adamlary dolu kanagatlandyrmandyr. Bizim islan wagtymyz iýi biçýäs, islan wagtymyzam din jalýas. Ýöne bizde beýle arkaýyn asudalyk ýok, süňňi sagdymlyk ýok. Gaýta ýaş geçdigi saý süňňimize argynlyk amyklyk urnuşyp barýar diýipdirler. Dana adam olara bakyp: "Ýok, beýle däl. Siz özüňiz barada galaday diýäňiz. Siz islan wagtyňyz iýi biçen ýokdy, pursat tapan wagtyňyz garbanýaňyz. Bir işe başlaýansyňyz, azygarsyňyz. Emma şu jaga diýişimi diýinip, soňra naharlanaryny ýersiňiz. Bir zada güýmenörsiňiz. Kelläňiz gadar gider. Azyganlygyňyzy unudursyňyz. Wagtyna gelen ukyny mejburi basjak bolarsyňyz. Dürli dermanlar ýa-da içkiler bilen uklamajak bolup ihlat edersiňiz. Yeterlik uky alınmasa-da kelläňiz agyrar durar. Tebigat öz yaradan zadynyň ýagdaýyny anyk bilýär.
Şoň üçin iştäňiz alan ýa-da pursat tapan wagtyňyz dälle, hakyky azygan wagtyňyz iyi biçiň. Hakyky ukyňyz tutan wagty ýatyp turuň. İşläň, oýnaň, ýöne wagtyna diýin jalmagam, beyniňize rahatlyk bermegem unutmaň diýipdir. Biz käteler durkumuz düýrmegimiz bilen özümizi haýsydyr bir işe bagş edýäs. Ihlasly zähmet görän gowzat. Emma arasynda özümize dem dinç berip, duýgular seýisläp durmasak, süňümüze gojur kuwat toplamagyna may bermesek, işleň ahyrky netijesi göwün edenimizden gowşak çykmak mümkin. Ata-babalarymyzda şeýle bir sözler bar. Arasynda demini dürtemeýän adamyň ädimleriniň arasy barha gysgalar, hemde barmaly menzilem uzaklaşar. Tapylgysyz melhem. Kerwen bilen uzak ýola çykan adamlaryň biri ýolda agyr kesele ýolugypdyr. Yoldaşlary bir wada bu keseliň sebäbini alazyn tapardan ejid gelipdir. Kültürlenen uzak ýol oňa mazal täsirini ýetiren eken. Şoň üçin ony ýola ýakyn owalaň birine goýup gitmegi makul bilipdirler. Bu näsaga seretmekleri hemde soňky harajatlar üçin kerwennäki düýeleň birini bermäge alalaşypdyrlar. Kerwen sewda satygy işlerini bitirip ýygyna dolanypdyr. Öýlerine gelenlerini ýanky hastan öz öňlerini sag aman gelip ýörendigine geň alypdyrlar. Bu tagdymlygyň sebäbini sorapdyrlar. Ol adam, men şol oboda bir goja tebibe gabat geldim. Ol birla ýagdaýym barlaşdyryp, ýanynaky ogul çoğulugyny çöl beýwandan bir ýylan tutup getirmeklerini tapşyrdy. Ýagdaýym has ýegwarlap barýardy. Gözümün öňü garaňkyrap, daş töweregem dolu saýgarmaýadym. Olar iň zäherli ýylanlaryň biri bolan apyny tutup getiripdirler. Goja Lukman bu ýylanyň guyrugyny, kellesini aýryp, göwresini kesip aldy. Hem maňa gowrup berdi. Şonu iýip, uklap galanmam duýmandyryn. Oýanamda üst başym derlemeden ýaňa ölmezlik bolupdyr. Süňüm golün sagatdy. Özümi juda ýeňil duýýadym. Sagalandygymy anyk gözi ýetýänçe Goja Lukman maňa türlü däri dermandary berdi, emetdi. Asyl apylanyň eti şol keseliň bire-bir emekenlipdir. Soňra ýoldaşlaryna garap, men çok edeki wakalardan soň başga bir zada göz ýetirdim. Aglaby halatda bizim korkýan, dogly düşýän hem gaçýan zadymyz derdimize bire-bir derman bolup çykýar. Her bir zadyň bir haýyrly tarapy, her bir adamyň, hatda o käteler bize yaramaýanan bolsa, bir näçe gowy häsiýetler bardyr diýipdir. Durmuşyň tagamy. Ýaşlaň biri ilim bilimde ady çawy uzaklara ýaýran bir ustadyň habaryny eşitip, oň ýanyna ýola düşüpdir. Aýtmaklaryna görä, bu ustad ehli zatdan ýen ýaly başalyp çykýan eken. Ýaş ýigidiň esasy arzularynyň birem jaduwy bolmak ekeni. Ol ustadyň huzuruna barypdyr. Özüne ehli alymlary ilki bilenem jaduwylygy öwretmegi haýyş edipdir. Ustad ýigidi boýdan maşa synlapdyrdy. Alymyň ehli ýüküni götürmek saňa agyr düşer. Haýsam bolsa bir guru saýlap alsaň, özüňi şoňa bagş etseň gowy bolar diýipdir. Ýigit jaduwylygy saýlap alypdyr. Ustadam ýigidiň raýyny ýykmandyr. Hemde oňa bu ugrun inçe tilsimlerini, sırlaryny özüne yeterlik derecede öwretipdir. Oğul, alym etläp geldiň. Bizden eden taman köýmesin diýip, sana bu ugrun esas taraplaryny öwretdim. Men seni diňe ýola saldym.
Galanny görmek, öwrenmek, kämilleşmek özüňe bagly. Almaňy ulan, ýöne bir şerti bar. Gazanan ukuyuňy hemişe ýagşy niýetlere sarp etkin. Ýogsam, yaman päliň özi seni agsadar durar diýipdir. Yigit ustady bilen hoşlaşyp, owasyna dolanypdyr. Ol juda köp zady başarýan bir jadugoý bolup ýetişen ekeni. Iyesi gelen, alasy goýasy gelen zady, bitiresi gelen işi göz yumup açar salymda hasyl bolupdyr. Ol alada üncü, pikir ennişe diýen zady unutupdyr. Tä owasyna ýetýänçe, öwrenenje zatlaryny dürli hili ulanyp görüpdir. Owasyna gelende de dowam edipdir. Herkim bu ýigidiň başarnygyna haýran galyp, aperin diýen ekeni. Ýaş ýelengden köpsem, şoň gününi, derejesini arzulapdyr. Ýogsam näme? Hemme zat heh diýende hasyl bolup dursa, emgenen oğun, eglenen oğun. Ýöne bolyn bir pikir ýigidiň serinden hiç aýrylmandyr. Gün geçdigiçe has bir käpdir. Sebäbi ol hemme zady bir demde hasyl edip ýörüşini durmuşyň tagamyny duýup bilmändir. Ne şirin halwa, ne bağı bakça ýaşaýyş lezzetiniň öwüzini ödäpdir. Ahiri ýüregi karar tapman soň gaýtadan herki ustadynyň ýanyna barypdyr. Durmuşy manyly hem gyzykly ýaşamagyň sirni öwretmegini haýyş edipdir. Ustad ýylgyrypdyr da, sen eýýäm durmuş babatda bir zady akyl ýetirdiň. Köp zady öwrendiň. Durmuşyň gyzygy halal zähmet bilen utgoşanny aýdym ýüze çykýar. Eklen jaladalary, ilgüne ýaşylyk etmek hakdaky pikirler, ennişeler biziň durmuşymyzyň duýuzydyr. Duýuzy şeýle datsaň, diliň zowzullydyr. Eger duýuz atmasaň, aş tagamsyz bolup galar. Şoň üçin turşumdyk duýulýan duýgular, azymdyk kakýan aladalar durmuşymyza süýjülük berýän zatlar bolup durýar. Senin jadugoýluk arkaly yeňillik bilen ýeten zatlaryny halal zähmet çekip gazan. Şonda sen durmuşyň datlylygyny duýup ýaşarsyň diýipdir. Akyl ýetirmek. Ýaşlaň miri akyllaryň botagosundan ätläpdir. Dana baba, maňa bir öwüt nesihat beriň. Ýöne ol menden öň hiç kime aýdylmadyk bolsun. Hem menden soňam hiç kime aýdylmasyn. Oy adamlar ol sözi diňe menden öwrensinler diýipdir. Ömür boyu beýle täsin talaba ilkinji gezek gabat gelen üçin akyllaryň öýden bir bada aljyrapdyr. Oňa näme aýtjagyny goýjagyny terine sallarlap başlapdyr. İlki oğlanyň özünden sorapdyr. Beýle zady öwrenmegiň syry näme? Näme üçin beýlekileň bilmezligini isleýän diýipdir. Men olardan bir ädim öňde, bir mertebe ýokarda bolasym gelýär. Men şöhratyň muşdagy hem aşygy. Oýolar meni has akylly saýsynlar diýipdir. Dana baba mıssa ýylgyrypdyr. Oğul, dinle, aýdylmadyk söz ýadyma düşenok. Ýöne öňden mer aýdylyp gelmeýän bir söz ýatlaýyn. Belki bu da sen üçin bir täzelikdir. Iň ýakymly zat, abray bilen şöhrat. Ýöne ikisinden birini saýlamaly bolsa, sen abray saýla. Çünki abray uzak dowam edýär. Şöhrat wagtlaýyn. Iň gerekli zat, sabır bilen şükür. Ýöne ikisinden birini saýlamaly bolsa, sen şükür saýla. Sebäbi şükür ruhu hoşnutlygyň nyşany. Sabır bolsa mejbur çydamlylygyň. Iň gowsy baýlyk bilen saglyk. Ýöne ikisinden birini saýlamaly bolsa, sen saglygy saýla. Sebäbi saglyk ýok ýerine hiç zat ýok diýipdir. Ýene bir zat, hiç wagt ýeki özüň akylly boljak bolma. Bilýän zadyny hemmeleri öwret. Çünki
Sen akıllıdyňy bilmekler üçin olaňam akıllı bolmagy gerek. Kim akıllı adam sen akıllydyňy näde akıl ýetirsin diýipdir. Görülmedik hukuk we onuň haky. Adamdan biri hanyň huzuruna baryp öz başarjanlygyny, oýuna ezberligini, ustatlygyny görkezmek isläpdir. Ol bir näçe kagyz sahypalaryny alypdyr. Ählisini ýyrtym edip ýokary seçeläpdir. Ol gaýmalaşyp gelýän uny kagyz bölejikleriniň birine ýere gaçyrman gapy almagyň höttesinden gelipdir. Soňra bir iňe çykarypdyr. İkinci iňäni onuň gözünden geçiripdir. Şeýdip, 100 iňäni bir-birine tapyp çykypdyr. Adamlar muň saatlygyna haýran galyp duran ekendir. Hokkowaz oýuny tamamlanyna han hyzmatkarlaryna buýrupdyr. Onuň bu ustatlygy üçin müň dirhem bermekligi hemde hiç hili ähmiýeti ýok zat bilen adamdan wagtyny arýa edenligi üçinem müňdir rakamçy bilen urmagy buýrupdyr. Adamyň başarýan her bir zady, hatda ol görülmedik hukuk ýa-da oýnanmaly aýsyn. Yerliksiz wagt ýitirmek dälle haýyrly bir iş bolmalydyr. Dahanın açıp söyleyer söz bir yana, dur bir yana. Abhadan ayrılmaz gülünden, abhadan ayrılmaz gülünden, yar gülünden, yar gülünden. Ey bir gazel yazdım tilimden. Öpüştü yaşıl baş kölünden, su bir yana, gaz bir yana, tir bir yana, yar bir yana. Biz bir yana, ol bir yana, biz bir yana, yar bir yana. Sevduğum gözümden uçtu. Kayıplara düştü. Yap bir sevgilen ayrılıştı, biz bir yana, yar bir yana. Yap beden şıp canım alırlar, yap beden şıp canım alırlar, yar alırlar, yar alırlar. Ey görünür hayran kalırlar. Ya soğuk edip sallanırlar, gelin bir yana, kıyır bir yana, yar bir yana. Tir bir yana, tir bir yana, tir bir yana, şol bir yana, biz bir yana. Hep ulak salınmış buğlar, sülüsün nefes biçare. Hep ulak salınmış buğlar, sülüsün nefes biçare. Hep kallın bağrımı set para, tir bir yana.